düşüp bilemok men hiç. Diňe maňa berilen bir düş. Oýansam ýanymda sen ta ýok dünýäde. Owadan jasada maňa bakýan ýalvarşyňdan doýmak ýok atla. Şeýle bir ýüregim sende burýar. Şeýle bir ejejik şeýle sevmedim mahmal lewleriňi. Galygyn demleriňi duýan günni başa ýanymda. Umma gözlemde her bir sözlemde duýan edim bagtly ýanymda. Gel soğumasın aşkımı bir birege hiç açan. Men bu cevabım sen.